Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimizi Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň has takygy Esenguly etrabyndan gelen habar bilen başlamakçy. Elbetde bu habar maňa bir küçülmenden owul geldi. Ýöne onu saklamamyň sebäbi bar. Onu mine söhbetdeşligimiziň ahyryna aýdyp bererim. Şol gelen habarda aýdylyşyna görä ýanky dine bir Esenguly etrabynda da bütün Balkan welaýatyna nebetçileriň ýagdaýy gaty agyrlaşdy. Bu sebäp ýanky nebet gaz pudugyny işleýän işçileriň aýlyk haklary wagtly-wagtyna tölenenak. Meselem sentýabr aýyna berilmeli zähmet haky dine 60 göterimi tölenipdir ýa 60%. Galan 40% ýok. Döwletiň hasabyna gidipdir. Indi oktýabr aýynda da hemmäňiz mugdy işlemeli diýen buyruk berilipdir. Diýmek, şu oktýabr aýyna adamlaryň iş haky tölenjekdir. Munyň şu ýerden netije gelip çykýardy. Bu geçen ay adamlar aýlygynyň deň ýartyny ýaly döwlete tapşyran bolsalar, bir ay hem üstüme kaydada mugdy işlemeli bolsa onu adamlar gün gözeranny atyp dolandyrmalyk. Ene birinji soru. Ýene de aýdylýan zat bu maňa diýýärler aýyň 14-nji oktýabr 15-ine 16-syna 3 günläp deňizi ýapdylar diýip karar etdiler şolary. Näme üçin? Sebäp şu taýda harby türgelleşik geçirilmeli deňizde diýip aýtdylar diýip. Şol harby türgelleşik bahanasy bilen ähli balykçylary emeden denizden çıkarılmalı edipdir. Hiç şudan ne varsa, hiç şeyli bir harbi türgelleşigem yok, hiç de adam yok. Onun näme? Ne? Urban olayım oğlu Serdar, maşgalası bilenmi, dostları bilenmi? Ya yenem, başka hemşeriler bilen, denize deyince almaya gelipdir. Ene şu töwürükdäki ahli ömeler ilat denize çıkmalılar. Sebep Serdar deyince almaya gelipdir. Ene Serdar'ın bolýan zat. Ozal toprağı halktan kıskanyp saklanmalysalar ya eline toprağını elinden alınmalysalar. Ende halkymyzyň elinden ol denize mi alyp bular hususy emlägine urupdyrlar. Bu nähil beýle boldy. Gidip ýatan denizi bir adam geljekmiş diýip ýapýarlar. Indi düşünersiňiz näme üçin şu zatlaryň bolup geçenini ýa geçýänini. Indi dün geçen akşam Türkmenoglunyň bir uly video emesi reportajy çykaryldy ýa halka hödürler. Şu taýda edilen kollektiwleň iş var. Türkmenogly Merdan beýle gıýdylar şol ýurdun içinde, ýurdun daşynda işläp ýaşap beren adamlar kömegi bilen şu dünkü süjet ýa dünkü reportaj peýda boldy. Bir gaty lokal iş watandaşlar. Taýda şol haram tohumyň nähili elpeşelpelikde ýaşap berilýär, üstü açylyp görkezilýär. Ol bir. İkinciden hem esasy zat Süleyman Neresanyň ganhoryň kimdigini ýa onuň maşgalasynyň kimdigini ýa şonu ýok eden adamlaryň kimdigini şu taýda reportajda açylyp görkezilýär. Elbetde bu gaty lokal iş uzagyndan edilen iş ýöne söz beripdir. Şolaryň aňyrsına ýetersem, taparsam size aýan edersem. Ene täzelikde döredilen şu M2 bizim institutumuzun alıp baran işi. Şu yerde Türkmenogluny da, Merdana da, beýleki ýigitleri de, gyýdylary da kim şu işte zähmetini we okuýuny ullanan bolsa hemmäňize sag bolsun we taňry ýarkasyna aýdýan. Berekeller. Şular ýaly işleriniz dowamly bolsun, önjeli bolsun. Bolaram. Şu ýerde aýdylmaly zat bar watandaşlar. Ozal aýdypdyk da
şol Süleyman'ın deplerine hemme edilen cinayetler giyirilecekdi. Şolam edilip otur. Edilen iş, elmedam aydılıp edilene, Tahran yüzünden edilen iş var, Tahran ýeňsesinden edilen iş var. Ine şu edilen iş, alınıp barılan iş, hiç kim aydılman Tahran ýeňsesinden iş edilen iş. Ine özüňiz gördüňiz, tanışdyňyz, ennem netije çykararsyňyz watandaşlar. Görün, bakın, biz nirelere gelip düşüpdir. Döwleti, milleti, iki ömani, ulugyjy ya keramaty kimin eline beripdir? Kimler ullanyp otur bu döwletiň baýlygyny? Nire we näme sowýarlar? Halk näme üçin ejer çekýär? Halkyň roly nirde? Bu bolup geçýän jinayetçiliklaryň içinden bir haçan akıllı başlayıp netije getirip şondan çykarlan tapyp biler. Sorarken jogap emmecikleri yeterlikler. Olam jogabym taýýar. Ýöne şoňa halkymyň täp gynansadan taýýarda. Ýöne ýuwaş-ýuwaş şu zatlaryň üstü kem-kemden açylaram, halka ýetirilerim. Ýetirilmejeginem ine soňra täze Türkmenistanyna goýup baş prokuratura bu işle bilen meşgul olur. Şonuň üçin aýdyljak bolýan zat bir edilen iş ya ediljek iş howlukman arkaýlykdy. Bu hemme taraplaryň barlanyp iýerler soňra halka hödürlenmeli ýa-da ýuridik çözgüden tapmaly bar. Şolam edilip otur. Hiç kimin şol halka, watana, döwlete jinayet eden adamlaryň hiç birisiniň jogapkärçilikden sypmagy mümkinçiligi bolmaz. Onu aýnada gören ýaly bileýin. Şonuň üçin şu işleri arkaýyn howlukman etmeli, şolam edilip otur. Käbir ýerde sorulýardy, näme iş etdiň, näme hiletdiň, näme diýäň, hany urýan Türkmenistan, nirde? Muny bir el bilen tutup bolýarmy ýa göz bilen görüp bolýarmy? Onu bu soraw berýän sada adamlaram bardyr, belki 10 adam içinden biri. Ýöne galan 9-sy şunu gyzalat bilen ýa neçe bilen ýa-da ine kömsüklik bilen belli. Oňa da düşünip otur. Ine täze Türkmenistanyň howlukman arkaýlykda edýän ýüzlerçe işiniň birini ine şu düýünsize Türkmenowy çykaryp berdi. Ol işden ya şu işi şu topar çıkaryança kim etti? Ya kim aýtdy? Kim düýüpli şu işle bilen meşgul boldy? Şundan şu soraga möýüňize berin watandaşlar. Hawa bir jinayet, şu jinayetler Süleyman Neresan ady bilen baglanşyk. Her gün ýüzlerçe, müňlerçe jinayet iş edilipdir Türkmenistanda. Bulan hemmejiniň üstüne açmak üçin ýa öňüni almak üçin bizim elbette ýurtda bolmagymyz zarur. Ýurda barmagymyz zarur. Ýöne nähili ýollar bilen barmaly. Nädip barmaly, haçan barmaly? Ine şu soraglar bizim hemmemizi ine oýlandyrýar ýa şu soraglaryň üstünde hemmemiz işläp otur. Bir topar adam bu meseleni şeýle görýär, dady bidat bir kılık etsek, kalmagal etsek, kalırsak yollar açılır. Men bağışlan aydık gelýän şu COVID-19 bahanasy tapylaly bäri Urban Gulakaty utuş boldy. Şol ýurdun daşyny mejbur haly çykan halky, ýani kazanç etmek üçin, maşgalatyny eklemek üçin ol eýem ırsyny üzdi ol adamlaryň ýurtdan. Awa siz barın gidin güllükçü bolun, ol bolun talaban bolun, ol öz işiniz, şu taýda gazananjagyňyzyň ýasyny hany iýdiňizdi, şu taýda girip saklanyp oturan maşgala agzalaryňyza uratyn, ýöne size gaýtmagy ýol ýok. 20-nji ýylda açylmajagyny 20-nji ýylda aýdyp goýduk. 19-njy, 20-nji, 21-nji, 22-nji ýylyň ahyryna çel hiç şeýle bir gymyly boljak gelip şo döwürler aýtdy. Näme ikinci maksady şol Urban Ulyň ogluny ýetişdirmek. Gördüňiz da, soňky 5-6 ýylyň dowamında 5 ýerde 6 ýerde ogluny wezipeden aýry.
Şonu içinden gör, içinden bil, ondan o tap var, bir tak getir. Öz ornuna tayyarlap oynayan da pırrıllığı. Ol bolor bolmaz, ol başka iş. Onu vaat görkedir. Halk bu zatlara yol verer mi, vermez mi? Olum halkımızın tayyarlığına bağlı olup dur. Ya da yurdun içinde ve daşında geçip duran ya bolup duran siyasi vakalar öyle bağlanışık. Ol hükümetin halkımıza da bağlanışık meselelerden. Şonun üçin on ediyan arzugu ol gökdäki dilegi yerde gowuşar mı, gowuşmaz mı? Onu vaat görkedir. Ýöne biz öz tayyarlygymyzy etmeli, näçe gezek aýtdym. Şonam edip otyr. Bir topar adam aýdýa, ökeli ýa kinaýaly ýa şular ýaly zalatly. Näme üçin siz onu hagydy ýa ýa internetde gurýanlyk täze Türkmenistan. Näme peýdasy bar diýip. Peýdasyny ine haçan ýurda baramyzda görersiň oşo gurulýan Türkmenistanyň ýa-da gurucu hökümetiň işini ýa-da gurucu meclisiň işini hemmesi aýan bolar ýurda baramyzda. Ya ine milli halas komitelerin işini görüp dursun, adamların çıkışları var, ediyan işleri var. Sizin görýäňiz belki bir 100'den 10 götürmem yoktur. Kalan hemmesi saklanan ne dili otyr. Hökümetin itiraz beren itleri adamları gerekmejek yerde üstüne açmasın ya da onun hareketini bilmeseler diýilen terz edilýär. Howpsuzlyk meselesi bar da. Benäme ol hemmede aýdyp otursak onu möhümeniň işe gerekler şu biziň aýdylmamyz ondan oturma. Ýok, o zatlara ýol berilmez. Geçdik bu zatlaryň üstünden şöyle oturýarynda barmy? Şoň üçin adamlara aýap borap saklamak biziň her birimiziň borjumyz. Erteki geljek gününe täze Türkmenistany bu adamlar gyzyllar, gymmatly kadrlar hemmesi. Hersiň öz ornu bar. Her başarmagyna görä, okuýugyna görä, bilmene görä, düşünjesine görä ine döwletiň işine gatnaşar. Kim etsin? Şu halk etmese kim etsin? Ya kim düzeltsin şu döwlet? Şuraya iň uly sorag men hemmäňize berjek bolýan watandaşlar. Ine siz etmeseňiz kim etmeli şu zatları? Kim düzeltmeli? Kim ýöretmeli şol döwlet? Ine aýrly da gurban bol. Ine tarpa taýyn öldü ya biz bardyk hemmämiz bir günde samalyotla ýüşüp bardyk diýilýär. Fantastik hani orta goýunçda bolmajaklar boldy deli. Ine bardyk. Erti näme etmeli? Halka çörek nädip bermeli? Kim bermeli? Nerden tapmaly? Bu işler döwlet meşgulüne soraglar dälmi? Halk 3 günden aňryp oturup bilermi? Açdygy diýe çörek. Bilmedi. Onu diýmek şu zatlar üpçün etjek mehanizm bolmaly bizde. Şu mehanizm öňünden taýýar bolmaly. Ine şoň üçin ýa-ki biziň şol hökümet gurýanymyz ýurdun daşyna şo bilen baglanýar. Şu gerek wagty, gerek sagady her bir adam bilýär, nire barmaly, näme etmeli, haýsy wezipany ýerine ýetirmeli, nädip üpçün etmeli. Hemmesi gündelik edilmeli işler. Şuna taýýarlyksyz bolan bir adam, bir topar ya bütün bir halk bolanadyr. O ýurdu saklap bolmaz. Näme üçin? Birinciden ol ýurdun içinde gory ýok, zapas ýok, hazine ýok, gazna ýok. Hemme pul edilýär, artygyň samany ýok edilýär. 30 ýylda. Näme bar? Şumal Türkmenistanyň merkezi bankyň gapysyny açdan içini süwseläýmeli watandaşlar. Zat ýok. Hemmesi zat gurban bolýar. Şol tohumynyň jügelerini, hasaplaryny salyny ýaýradyl, o ýeňsesinden olar dolandyryp oturan toparlar, jemaat toparlary berildi. Türkmenistanyň garnasyna zat ýok, bergiden başga. Ana çykaran pullaryny ana ben Dubay'da Birleşen Arap Emirاتlaryna ine giden kaşan köşk saldyrýarlar Ýewropada zatdy. Ine biziň halkymyzyň pulu baýlygy ana gurulýan ýurdun içinde gerekmejek beýik jaýlarmy, aeroportlarmy ýene görlähetmi? Bize olurda näme peýda bar? Bize derkarmy şo zatlar? Aç halka näme peýda berjek şo gurulan jaýlar ýa stadionlar ýa aeroportlar? Şu zatlar öňünden pikirlenmese, öňünden şu zatlaryň aladasyny etmese,
O baramazdan soň bu zatlardan sen nädip bas çykarar watandaşlar? Bu bir iňňe bilen goýu gazan ýaly işe. Şonam edip otýar. Onu edip oturan ýaşlar. Şol ähli işiň o 100-den 90 götermeni ýaşlar edip otýar şu gün. Onu maýdaýyn. Galan 10 götermeni ýurdun içindäki, daşyndaky, uly kiçi, ýaşulsy, ýaş kiçisi ine şolar gatnaşyp edip otýar. Ýöne esasy işi ýaşlar özgerderinden, öz başardygynyň bileninden hany edip otýarlar. Ine birçe şu edilýän 100 ýa 1000 işiň birjejigine düýnüne türkmen oğlu açyp görkezdi. Bir işlermi? Ya şunu hökmen biz etmelidikmi? Hani bir jurnalistler, hani bir yurt içinde bile aladalanan yankı juristler, bilermenler, advokatlar, prokurorlar, suutlar, hani böyle. Yok. Näme şunu yok? Döwlet hemmesi zady para peşkeşe ýatardy, häkimet diýilen zat paraliz, ysmat keseli ýolu bar. Hiç bir puda işler höküm döwletiň maýrlyk ýatyr. Ondan şu ýagdaýda bir nädip başaryp çykmaly. Halkymyzyň köpüsi ine ödüňi görüp dursun. Üç nesilinde kör goýdular, ılımsız bilimsiz. Onam ýöretetdi hökümet. Hiç zady goşulmasyn, şu zatlar bilmesin. Boloyuna barmasın, görünmesin. Bizim halkın ensesine ya depesine oturup şu zatlar çepe sağı sowar özümüze gerekmiz alır galanam. Daşarkı döwletlere mowut ya yarım mowut paýlap berer. Öz hökümara barlygymy dowam etmek üçin. Şolam bolup durdy. Hani aýdyn. Görünmez barmy? Şu 30 ýylyň dowamyna daşary ýurtlar göni gelip Türkmenistanyň işine goşulşdy. Ya Türkmenistanyň halkyny wah-wah edip içinden talap edip ýa-da bir iksan diktatory amana getirdi. Ýok. Olan diýen zat, ýet gelen zat, ol halkyň işidir. Halka gerek bolsa rejimi ýetgeder çalşar, ýok gerekmejek bolsa diýmek şol rejim şol halka gerekdir. Gidin de öz halkyňyz bilen görleşiň diýer. Onun üçin ol daşary döwletlerden, guramalardan ady näme, özü näme, düzümi näme, özüni näme peýda ýok. Diňe emma gazaklar aýtmyşlar, aýda sanda goýasan näde, özüň aýdyp özüň goýýan, öz derdini diýerin, bolup biten zat ýokdur. Men meni daşyndan eşdip aýdamak, men içinde oturup 30 ýyllar şo gazaryna gaýnamsaň aýdýan. Bir ýerde halkara, urama, edara birleşip bar bolsa, hemmesiniň gapyny bir gezekde onlay tarkylladyp çykdyk, dady bidat bizim halkymyza, milletimize kömek edin, gollap berin. Ýok. Bolun bolsa aýdardyk bizim agyz borup näşe ýerde kömek etdiler. Ýok, bolun zat ýok, watandaşlar. Bu bir çöllek salgymyan zat, biz onu anlamak bize gerekmi, zerur. Oturuň pikirlerin. Diňe biz özümiz öz janymyza, öz tenimize agram sarp etmeli işlemi. Bir gelip bir döwlet gelip aýyny ozala niýazdan dinler bizi halas eder. Enne gurban bolan özüň halas etmesen kim sen halas etjek? Özüňiz halas edin diýip aýdýar. Islenip gurma, islenip döwlet ýol başydy. Bizim öz döwletimiziň, öz milletimiziň derdimiz ýetip diýär. Hakykatdan hem şeýle bütün dünýä lagşap durka näme üçin ala böyle gelip Türkmenistana olur kömek etmeli. O ederse, eger humanitar katastrofa bolsa, eger şo taýda açlyk dolu oglan edilse, onu ederse. Ya şu mahal koronavirusun karşısına vaksinalary mı uğradylýar? Ya uğradyljak. Olar aýdyp durar bizde şu koronavirus ýok, bizde tozan 19 bar diýer. Ökün şişmesi var diýer, koronavirus ýok diýer. Ondan olar ýok diýilen ýere näme üçin olar derman uğratmaly? Näme ýok diýilen ýere näme üçin olar kömek uğratmaly? Ol iki ýeke daşynyň barýan barlykçylygyň aglyny, gözüni, jübütini pullaryny alyp uğradýar agyryna görä dollary mendirip. Men şeýle pikir edýärmi? Ýoksa o göze durturup duran zat näme üçin baran komissiýaly iki gerekdi görenen. Enese de daşary dünýä, enese de halkara guramalar. Ine olany median kömek. Onun için biz özümüze bil bağlamasak,
daşından bir elimizden tutup vak edecek devletem yok, milletem yok, güýjem yok. Biz öz günümizde özümüz çaramaly, öz göýbegimizi özümüz kesmeli, öz agymyzy özümüz aglamaly, öz ölümimizi özümüz jaýlamaly. Başga çykalygy ýok biz. Ol öz arasynda olar bilen barsak beýle bor, onu aýyrsak eýle bor, muny düzese. Bolmaz. Bir adam aýranyň bilen, bir topar aýranyň bilen o taýda düýpli reforma geçirilmese, düýpli reforma diýen hemme taraplar, hem siýasy, hem ykdysady, hem sosial taýdan reformalar geçirilmese, o döwlet hiç açydan düzelmez. Onu bilmegimiz zerur. Bärde o palatan ýaly eýle bor, beýle bor, ýok. Biz atlaryň hemmesini planlaşdyrmaly. Öňünden taýýar bolmaly. Kimiň nerede işlejegini çelli. Hemmesini tapyp bilmesek hiç bolmanda ýurda baran wagtymyzy döwletiň içinde 50 götermini şol dürli wezipeleri, dürli ogrulary, dürli pudoklarda işlejek adamlar biz bärden taýýarlap barmaly. Ýoksa o taýda hiç zat bolmaz, o taýda haos bar, edenetlik bar. Şeýle. Şu zatlar öňünden görüp şöýgeden tapmasak bolanda bilen bir agly boş adam bor. Ol baranyň bilen gykylyklar bazardaky jarçylara döwleti dolandyrmak. Şoň üçin men köp berde görüp duran adam bar-da, onu aýtmak berýär şu taýda. Şu döwlet işinden, döwlet dolandyrşyndan döwletiň nähili terse hereket edişini asla behabar adamlar siyasata geldiler. Ya siyaset bilen meşgullanjak bolýar. O bolmaz vatandaş. Nähileden de dol bolmaz, her bir pudokda, her bir ýerde edilmeli iş bar. Ona da bilermelerin zerurt gelmeginiň zerurçylygy bar. Bilermen bolmasa 10 sany ýüregi arasy adam goýanda da iş ýöremez. Arasy adamly gatykänmen görüp otyr. Ýöne olan köpüsinde yeterlik ilim, bilim, düşünce yok. Yani biz şolary berip otyp, likbez ya da likvidasiýa bez grammatmasy diýip, biz birek bilmeýän zatlarymyzy öwredip otyr. Arkaý hemme ýerde, her bir toparda, her bir işimizi, islendik çaýhanamyzda ya da maslahatymyzda. Ene esasy iş şol. Gelecek üçin kadrlar taýýarlanmasa ol baranyň peýdasy ýok. Kim barp men düzeltjekdir? Kim şu günkü şol Niýasyň Gurbanoğluň kadrlary bilen mi? Ya şol ikisine hyzmat eden adamlar bilen biz ýurdu düzeltmelimi? Ha? Näme olur görenok halkyň düşünýärdi? Ýok. Beýle bolsa şol diktatura ýöne birazjyk başgaçarak görnüşde dowam eder. Kime gerek? Mene o zatlar üçin görüşemek. Ya şu zatlar halkyma arzuw edeme. Ýok, düzeliljek bolsa düýpli düzeltilmeli. Ediljek bolsa düýpli edilmeli, olam halkyň peýdasyna. Şoň üçin zaýdy gaty berk we zamur kanunlar kabul edilir. Gitjek ýeri ýok. Hiç kim hiç ýer şol kanunlar. Şu mahalan bar döwletde kanun ýok diýende kagazyny kabul edilen kanunlaryň bir topar bar. Ýöne şolar hiç bir ýerde hereket eden yatırla kanun diýilen zat hiç ýerde işlenmez Türkmenistanda 30 ýyl bar. Diňe buyruk işleýär. Ol buyrugam kimden gelme? Ýokardan. Ýokardaky kim? Allah Taala da ýok, başlan. Ya Niýazyk diýýärdi Gurbanoğlu. Kim olur? Aýdyň özüňiz bir oturumda aýna seredin. Siz kim? Personal her biriňiz olur kim? Sizden nämesi gowşalar? Nämesi artykmys? Akyl huşum olum ya gözü 4 mi, 58 mi, aýagy 16 mi? Nine yetişe olur sizden artykmys? Näme başaran pohu var şol. Bir öz mertebeňizde beýdip ýere urmaňa watandaşlar. Şonuň üçin oýunmagyň wagty geldi. Öten ýyl aýt. Bir ýyl herekete geçmeli wagt. O hereket edildi. Ýöne gaty ýokadyk şular ýalyjak derejede edilip durdy. Bir göze durturup duran ullakan hereketle ýok. Belki olam düşünüklidir. Onu da jogap berse bor. 30 ýyllap baskylanyp gelen, depelenip gelen halky bir günde oýurmak, turuzmak, olam aňsat iş däl, gaty kyn iş. 2 ýyllap şu zatlar düşünürip otyr, göni açyk halkyny oýuny diýemez dedi. Ýöne şu zatlar çarplaşdyrmasak ýurda melmezden geçecek, ýygyňyzda galalara mene ýok bolup geçecek. Şonu bilmeňiz zerur. Soňra aýdylmady, diýilmedi, bilmän galypdyr. Pilim ulugyny uklapdyr. Ýok.
Olur ýaly bahanadan el çekin. Ene azy hakykat maňlaýymyzda dur. Ýa-ha biz bir millet bolup häzir öz çözgüdümizi tapmaly, döwletimizi düzeltmeli, ýogsa bitip gitmeli. Şoňa da razy bolun, ýurdun daşynda galaly. Ýurdun içindekiler hiç bolmany öz topragyny duwlanjaklar. Bize olam ýok. Bize diýen bir kemaňa däl, hemmemize ýok şol döwlet. Barmagam ýok, dolanmagam ýok, ýaşamagam ýok, ýygymy qaralaryny görmegem ýok. Şuna kaýıl bolsaňyz, razy bolsaňyz onda. Gelin onu hemmemiz oturup berelim. Ýok bolmalar bolsa yerli yerden her bir adam öz başaryny işine edip hereket etmeli. Ýurdun içinde de daşynda da. Ştaýda ýene de bir gysgaçyk aýtjak lazım. O sag bolsalar, adamlar köpesi bizim edem haýşymy dinläpdirler, eşitdirler ýurdun içinde. Häzir şu güne çellip mekdep okuwçylaryň bir topar kömmesi aýtmaýyn, bir topar köplük maňarlyk onuň sanap bilemdi. Ýöne bir topary çağalaryny mektepden alyp galdylar. Sag bolsalar, ol alyp galmak bilen ol urban bolyň ol haram hor rejimini protestler ýok, garşylyk ýok. Öz çağalarynyň janyny, öz maşgalasynyň saglygyny goramak üçin edilen iş bu. Sag bolun şeýdip özüňize tegişli hak hukuklar gorap bilseňiz, onu hökümet onuň siziň hak hukugyňyza hormat goýmaly bol. Şeýle. Ene ştaýda ýatyr. Şu probleman çözgüdi. Ene şuna aýtaýyn edim şuwurlukça. Onsoň başlan watandaşlar men bu ýa o ekrany çykyp bilmek, birinjiden ýurdun içinde däl, ikinciden bärde ene internet ýa-da gatyp üçüncüden başy saglyk ýagdaýlary bar. Şonuň üçin ýagdaýymyzyň çatlaryny hökmen doşarsan, habarlaşarsan, söhbetleşip eder. Soraglarymyz bar bolsa olary da jogap berer. Men esasan şol halkyň sesi programmamyzda ýaşlar bilen, kemine bilen, aýdyn bilen, separagy bilen birlikde çykyş edýär, taýda wajyp temalar gatkan harp bilen düşünüşmeli. Ana aýdyp otylar, dinläp otyrsyň. Ýer suw reformasy barada, ýerin hökmen şol adımlary ýa-da raýatlara paýlantyp berilmegi barada. Şo bolmasa, şahsy ýeşilik bolmasa, ýurtda hiç açan adalatlyk bolmaz. Olam düşünüp güllar. Şona adamlara düşünürmek gerek. Ol hökümetiňki, nämäňki, prezidentiňki, halka başlanky olar ýaldatdy ýok. Toprak halkynky, döwletem halkyn. Demek bu şonu hak eýesini döwleti halka gowşurmaly. Oňa da mehanizm, kanuny mehanizmler düzelip oturdy. Ýuwaş-ýuwaş o zatlar bilen bir topara aýan edildi, galanyň size ýetirler durur. Halkyň ensesinden edilýän iş ýok, edilýän işler bar bolsa olam şol haram hor jenaýat kar hökümeti bildirmedlik üçin edilýän käbir işler bar. Başy bizde sizden gizli edilýän hiç bir zat ýok watandaşlar. Hemmezikler bizim umumy bähwidimiz üçin, halkyň bähwidi üçin edildi. Şoňa dogry dürüst düşünmäňizi haýyş edýän sizden. Bu aranda şuwurlukça sag oturuň hemmäňiziň öňünde sağlyk watandaşlar.